Assalamu alaykum, hormatly tomoşaçylar. Bu sürpriz Ceyhun Production ýagdaý etmeginde ýene-de ildeşlerimiz begendirmege dowam edýär. Biz bugun Saparmurad Türkmenbaşy etrawynyň sargamyş geňeşligini, ýagny Agaltyny hemmämiz tarapyndan sylanýan, hormatlanýan merhum Agmurad aganyň hormatly Akgülgen döwletde ojagyny, olaryň mehriban agtyjagy, ýagny Şirmurad bilen Oğul Suraýyň mehriban perdendi, mehriban gyýdy. Aýmelegi bir ýaş dogulun güni bilen edil häzirki wagtda Rossiýada halal däkme çekip ýören aýmelegiň dädesi Şirmuradyň adyndan şeýlede daýysy Türkeş Muradyň Ajymalyň adyndan owadan sowgatlar goşulmana geldik. Biz häzir bellilen sarga döwletli maşgala geldik. Häzir işe girer, ýürüýte. Aýmelegiň niýetilen owadan sowgatlarym bu sürpriz formaty Ceyhun Production ýagdaý etmeginde hemmäňiziň tomaşa etmeňizde aýmelege goşularsyz. Assalamu alaykum, ýedi adamlar, mehman mehmanlar, aşama haýyrly bolsun. Hemmäňizi owadan dawrada hoş gördük. Mana biz bu sürpriz bolmady, Ceyhun Production ýagdaý etmeginde ýürüýti ýedeşlerine degendirmege dowam edýär. Biz bugun döwletli maşgala ýürüýti, mana aýmelegiň bir ýaş doglugyny ýürüýti edil häzirki wagtda Rossiýada halal däkme çekip ýören aýmelegiň dädesi Şirmuradyň adyndan şeýlede Rossiýada halal däkme çekýän daýysy Türkeş Murad bilen Ajymalyň adyndan ýürüýti gutlap owadan sowgatlar getirdik. Ilki bilen Akgülgen atkaş udyň bolsun, Allah'tan döwletli maşgalaňyzda toýlar dowam bolsun. Aýmelegiň ilimide günümizde ýeratasyna iň bir gerekli rakypy sagalyny berip ýetişmegini tüýsürüm bilen arzu edýäs. Her bir ashalar, halal Türkmen ojagyny şeýle ajaýyp toýlar toýlamak bagty hemmäňide meseresin. Ine aýmelegiň bir ýaş doglugyny şahyrlaryň bir şeýlerek bir owadan setirleri bar häzir. Yer ýüzünde diňe şaga agylsyn. Ýejesini özüm aldyrmak üçin yer ýüzünde diňe şaga agylsyn. Okudan turanyň bildirmek üçin yer ýüzünde diňe şaga agylsyn. Geljeğimden bardygyny bildirmek üçin yer ýüzünde diňe şaga agylsyn. Ýaşlygyny ýatlap gülmek üçin diýen şahyr Allah'tan her bir ashalar, neshalan Türkmen ojagyny diňe şaga gülüp ýanyna turmagyny tüýsürüm bilen arzu edýäs. Ine biz häzir ähli mehmanlary bir şowgully el sarpsa ýürüýti aýmelegiň niýetinden owadan sowgatlar bolsun. Bir el sarpalyňda mehmanlar owadan sowgatlar üçin aýmelegiň mindirilýär. Aýmelegiň dädesiň adyndan şeýlede daýysy, daýdasyň adyndan ýürüýti niýetinden sowgatlar.
Mayırıtı soğukların Aymilacığın dədilsinin adından şeylede dayısı Türkeş Murad'ın daydası Aycımar'ın adından ekte dayılarının daydaların adından niyetiren soğukların oşurdu bura yürütü süyücülük tortun Aymilacığın doğulumundan niyetiren soğuklar ayrıtıyla oğudan soğuklarına multifilm akrımaları yürütü Aymilacığın doğulumundan niyetiren soğuklar soğuklar nesiye etsin Aymilacığın yaşlı değil mi olsun Şimdi süyücülüktür bilen devam edeceğiz. İyidanlarım süyücülükten ömürtü davara katlaşan mehmanların yürek ardular bilen yürütü davaramız devam edeceğiz. Aynen çıkarttım yaşın uzun modundayım. Metanızı kritik gelelim. Ay, melek doğdum, kutlar, şöyle olsun. Ay, benefikum. Yaşlı değil mi? Yaşlı değil mi? Kendim yaşlı değil mi? Tay bak, oturlar. Şirkattan tamamen gelsin. Ay, melek doğdum, yaşlı değil mi? Kurak yaşarlar. Yolcuyumların ardığı bahçe yaşam. Oğlan arduları yürütü sağızıklar bilen devam edeceğiz. Doğum yaşını olayım oldu. Görümün yaşını ver. Öyle mi? Ayıttı öyle mi? Aylık yaşını değil mi onu? Görümün yaşını ver. Ayıttı öyle mi? Aylık yaşını değil mi onu? Görümün yaşını ver. Ini hormatly tamaşaçylar, edýär adamlar, ana Aymelajan bir ýaşda olangyny ýörüýte Türkmen agaňyň asly däwine ýerip, daýsynyň Aymelaň fas kesme däw bilen dowam edýäsine, Aymelajan daýsy biziň söwür dostumyz Aýdym Şeýdimiz, Daňatan Muradow ilki gutlap berýändiňden fasyny kesmeli. Ýegenjigim ýaşymyz ok bolsun, Allahyň görjeň elimdämi gowluklar bolsun. Eneňe ataňa rakyply çaglaryň biri bolgaýsyn. Köp sağ olun. Fas kesme däw bilen dowam edýäs tawaramydy. Bir el çarpaly mehmanlar.
Mehirlice yılgırsın bilen temizledin yüreğim. Menin şirin sesli gül kızım, seni söyleyenliğimi bil kızım. Bahtlı bir kız olmağımı dile gediyen kızım. Bahtlı bir kız olmağımı dile gediyen kızım. Sen Allah'ın bize verin soğudu sen, için hem kalkan kılgıvancı sen. Ehli gülün içinden odanı sen, kıydın benim yüreğim. Sen Allah'ın bize verin soğudu sen, için hem kalkan kılgıvancı sen. Ehli gülün içinden odanı sen, kıydın benim yüreğim. Ah canım uyudum. Ece Arda'nın dinleyecek mi? Yolumu sizi arzular bilen karışıklık meleğim. Mehirlice yılgırsın bilen temizledim yüreğim. Şirin sesli gül kızım, seni söyleyenlerin bir kızım. Balıklı bir kız olmağımı dile gediyen kızım. Balıklı bir kız olmağımı dile gediyen kızım. Cintura sola, da media vuelta, danza duro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza duro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza duro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza duro. Charo konda do whisky chamona kami avec la botte en besoin toi bichette Dès que j'arrive ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour je vais rentrer tard, trier le ciel, il fait noir. Ils font tous des petits pas, dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, anina nina nina oh, anina nani nina oh, anina nina nina oh, anina nani nina oh, anina nina nina oh, anina nani nina oh, anina nina nina oh.
Mena hormat tomasoslar, oğudan da varamız devam ede yürütüne, amiracığın yürütü kahvesinin oğultırağın adından qaynanetine çelidi mehruan, kahvesini yürütü niyetinden toyser paylar qoğuşurlar. Buraya çarpalın mihmanlar, soğukta nesip etsin. Artık yaş udayım olsun Allah'can, göreceğiniz den qoğuluk olsun. Bizden daşlaşma, bir de tomaş edin. İyin qoğullarımıdır, iyin bağısı güllerimidir. Bu sürpriz Ceyhun Production'dan paylaşmayı size maslahat veriyor.